Ş harfi. Şar. Şuvadeçenli öğrenen harflarımız: A, K, T, M, L, O, B, R, Y, E, N, I, P, I, D, E, Ö, H, V, C, U, S, Ş, şah, şehir, şemal, şeker, şirin, şenve, yaşa, sişenve, şemşat. Harflardan söz düzün ve onu aydın. Ş, E, M, A, L, şettali, boğunlar, şa, şöh, şem, şe, te, ıs, ya, şamrat, men şamrat. Biz şehirde yaşayarız. Atam bilen enem ovoda yaşayar. Ovo ören hezil. Men atama, eneme kömek berýärin. Inni bolsa özüňiz okaň. Ŋa harpi. İnge. Şuvadeçenli öğrenen harflarımız: A, K, T, M, L, O, B, R, Y, E, N, I, P, I, D, E, Ö, H, V, C, U, S, Ş, Ŋ. Öň,
soň, ýaňy, iňňe, meniň, seniň, onuň, biziň, meňli, daňatar, daňdan, teňe, surata üns berip serediň. Suratda nämeler bar? Haýsy sözde ňa harpy bar? Töňe, jaň, meniň dostlarym, meniň adym Daňatar. Men mektepde okaýaryn. Meniň Baky, Oraz, Durdy atly dostlarym bar. Biz diňe 5lik baha alýarys. Inni bolsa özüňiz okaň.